Dajan Allan kaka ýaman toý gutlaýan aýatdan kabul bolsun. Toýlaryň gutly bolsun. Amin. Hany? Elleme. Düşündiňmi? Gel. Allanur daýy, Täçmyrat daýza, döwletli ojagyňda toý toýlaýaň, ogluň gullukdan gelipdir, gözüňiz aýdyň, toýdan bolsun. Akgoýun toýun diýdilermi? Hawa, hawa. Akgoýnuňyzam gutly bolsun. Süýji günlük, süýji durmuşda çagalaň süýji gününiň şaýady bolup ýaşaň taýly başyň bilen. Toýa geleli. Gözüň aýdyň geldimi? Hallajyňam. Taýly başyň bilen. Gelin toýa geleli. Hemmäňizi Hudaý tutsun. Başga barmy meniň? Geljekmi? Gelmeli. Ýokla gyzlar barmy? Hawa, bar-a. Hemmeden. Garaşyp oturarmy? Hä? Hany agam ýadygärlik görmälik. Ejeň, ejeň barlygynda göçüp guwansaň gowy bolar. Nesip etsin toýuň gutly bolsun. Hany Allanurdy aý näme Täşmyrat daýza toýlar gutly bolsun näme gözüň aýdyň sag-aman gelipdir Alla Allajan ýeneki toýlarda oturmak nesip etsin. Sag bol agam. Aýdanyň gelsin. Şuna kostyumu täze, ne köýnegi täze, jalbar täze, köwşi täze, bunsam täze. Allah'ın kakasynyň şu wagtlara dogulanyny denizlerine şu wagt gutlap şu geýinipdir tüweleme gutly bolsun. Ana. Bäri. Hawa bakky mana, hawa taňry ýalkasyn. Hawa Didar, bar bäş mal gaýt oturdym. Eý sen, men sen bilen ulaşyp oturdym. Aýda. Ele gutly bolsun aga mana ýaş toýlar gelneje, ak goýun toýlar. Hemme kişä nesip etsin. Andyr kakimize-de şu günlere ýetmek nesip bolsa. Hawa, başga-da näme aýdylmadyk zatlaram häzir bir oglanlar geçip bir düşege geçeli Makkymjan sen gowy diýip etaž etaž diýip alyp ber gowy diýip. Hawa. Ha nesip etsin hemmämize-de. Toýlar toýlar üstüne ana sallat toýlaram. Hany Andyr kakam okuwçydan geldi how. Maşynly zatly ugradyp bary maşyny getiripler. Hany. Boldy sag bol saňa nätgin gutlanyňyzda. Agam gelýän. Toýlar gutly bolsun. Mydama şuny ýaly toýa gelmek nesip etsin. Aýdanyň gelsin. Sag bol. Sag. Ana hany şoňa 12 ýyl boldy şoňa gaýdanyna, gaýdanyna 12 ýyl boldy. Allanyň uruny şu. Allanyň şu Allanyň jaýyny salanam şo. Hemme zat. Saryň jaýyna Saryň jaýyny saldy, Annamyradyň jaýyny. Men horluk etdim. Ha, eden. Ana doganjan. Sen pikir etme. Hanyny horluk. ugruna şolar jan gerek. Ýaşlaryň arasynda garrylar gerek. Ilimden, günümden daş bolsun bu toý. Toýuň baýramyň aleý bile geliň. Juwanlar toýmazam eý, gelşigi bolsa, Galgynsa söwgüni gurakdyr gurak. Ýaşlaryň arasynda garrylar gerek. Hawa! Aglar toýlar gutly bolsun! Gel! Eý goňşyňa uzatsaň, goňşy ýokara, Şoň bilen bolmaga mydam duz-emek. Görmeýän zadyň aly, gözüň açmana, Bilmeýän zadyň aly, bermäge kömek. Eý, görmeýän zadyň aly, gözüň açmana, Bilmeýän zadyň aly, bermäge kömek. Ýaşlaryň arasynda garrylar. Ile ýarap duran nerowuň bolsun, Ýene gyzyň bolsa boýlary gerek. Ikisem ynjytman eziz saklasa, Şolar ýaş dile uzakda uzak. Ömre ömür goşan garrylar gerek. Ikisem ynjytman eziz saklasa, Şolara ýaş dile uzakda uzak. Ömre ömür goşan garrylar gerek. Ýaşlaryň arasynda garrylar gerek. Eý. Parahat, näçe adam, bäş bolýamy? Şu ýanyňdaky myhmanam naharlan. Utanýandyr şu. Gutly bolsun diýeliň agala. Allah'ın kaka ana tüweleme. Gözüň aýdyň. Agyp gelipdir şunlukdan. Aýdylanlar kabul bolsun. Ak goýun toýuň gutly bolsun mübärek bolsun. Allajan barjan hemmämize Hudaý ýetirsin şu ýerde toý tutmak. Sag bol. Toýdan ýetirsin. Sapar aga sag bol. Ýa şu Toýlar toý bolsun. Toýdan ýetirsin hemmämize. Belki hemmämize de ak goýun toý şeýdip bellemek miýesser etsin. Sag bol. Aýdyber Kerim. Allah'ın rukası teşnatınca ogluňyz Watan ugrunda gulluk borjuny abraý bilen berjaý edip, ojagyňyza dolanyp geldi. Gözüňiz aýdyň. Hem ýubileý 60 pygamber ýaşynyň ikiňizem pygamber ýaşyňyz gutly bolsun. Her çäşiň jübüt şu ýaşlara ýetip, şöyle toý tutmak miýesser etsin. Toýuňyzyň başy bolsun. Geljekde ýakyn günlerde bähbitjany örüp, gelin toýunda, agtyk toýunda oturmak, dost-ýarlar, goňşy-golamlar bilen garyndaşlarla oturmak hemmäge miýesser etsin. Toýlar dowam etsin. Gaýdanyň gelsin. Hawa, Allanyň kaka gelneje gelin gowy gowy sözler aýtdy. Menem şoňa goşulýan. Hawa. Ýaş toýlaryňyzam gutly bolsun. Hawa, gözüňiz aýdyň sag-aman ýetipdir. Bähbidem. Hawa. Bolsun toýlar. Gaýdanyň gelsin. Molmam aýtsyn bolýar. Oglanlar gowy sözler aýtdy, Allah razy bolsun kaka seň adyňa. Ak goýun toýuň gutly bolsun. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Zamana toýuň bolsun ýurdumyzda. Hemmämize şu toýlar nesip etsin. Hemmämiziň gapymyzda toý bolsun, janyň sag bolsun, görjegimiz, geljegimiz gowy bolsun, gutly bolsun toýuň. Al alyň. Ýaşyň uzak bolsun. Noş bolsun, alyň. Al onda. Haýdar. Gel gel. Gel gel. Gözüň aýdyň. Hemmämize şonda Allah toý nesip etsin. Toýdan etsin. Toýa gelelim. Toýda Ýene aýtdyň onda. Däde men aýtdymmy ýa ýene aýdaýyn? Aý boldy şol öňki aýdan. Ýetige. Öder. O tarapdan aýlanyp geldi ýene içjek bolýaňmy?